Paryaq vilayetinin Qaramqol Ulusuallığının yerli çeşmelerinin haber vermegine göre Peşembe gün öğleden soň saat 2:30 bolan Qaramqolun Jengel diýilen yerinde bolan yol ulak hadisada 7 düýe ölen, ýene bir düýe yaralanan. Bu hadisa şöyle bir wagtda orta gelen ki Halifa Dawud'un sürüjiliginde tirli motor Anthoy-Meýmene ýolundan hareketde zaman yoldan geçip barýan düýeleri bilen çaknaşypdyr. Yol ulak jogapkärleriniň aýtmagyna görä bu başlangyç barlaklaryň görkezmesine laýykda. Ulaklar belgilerine unus bermezlik we mallaryň yoldan geçmegi üçin gerekli çäreleriň ýoklugy bu wakyanyň asasy sebeplerinden biri diýor. Böyle wakyanyň bu yollarda bolmagy ilkinji mertebe dälligini aýtmak gerek. Soňky aýlarda şöyle yol ulak hadisalarynyň bir näçesi haber berildi. Ulakların köpüsi sürücülerin seresapsızlığı ve alamatlara unus bermiyorluklarını yerli yaşayıcılar gürün veriyor. Sürücü Qaramqol Ulusuallığın hopsuzluk kumandarlığında göz astına alınýanlygy soraglar dowam etýärmiş. Yerli yaşayıcılar şöyle wakyalaryň gaýtalanmagyndan howatyrlanyp, düýdürüş alamatlarynyň goýulmagyny we agyr ulaklaryň sürüjülerine berk gözekçilik etmekligini isliyorlar. T24 Televizyonu Abdurrahim Kerimi